Kän keýpiň açylar inşallah. Düşündiňmi? Molla-da açyklap aýdar. Ýüregiň gysanda birje çemçe gatyga Bismillahirrahmanirrahim aýt-da üfläp iç. Birje çemçe gatyk bokurdagyňdan geçdi ýüregiň açylar inşallah. Ýöne muny gursajygyňa kän çal. Hawa, göbegiň üstüne gursagyňy ýag çal, gurymasyn. Gurysa derde agram düşer. Ýag gurtmaz, ýumşak saklar. Bize oglankak içimize ejelerimiz ýag çalardy. Köp damaryňy gowy saklaýar. Adyň näme? Nurjan diýdiňmi? Nurjan. Gel saňa sowgat bir. Ýeriň agyrmaz. Ýaş bolup. Amin. Döwletiň artsyn. Amin jan. Ogul gyzyň owadan Amin jan. Abraýalyň. Amin. Hemişe ýürekleriň sap bolup. Amin. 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 Mallar sap bolsun, dertleriň derman bolsun, Amin. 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 Amin jan. Özüňe barandyrsyn näçe gezek de bar. Menden baryp balyk alandyrsyň. Eýle baba. Boldy. Lekel hamdu. Salli we sellim ala nebiyyir rahmeti vel amin ya amima fazl. Sal binahvu ma fi dalal hayrat. Tuaddi biha anni we an sairil muslimin hakka zikrik we şükrik we husni bel. Ya hayy ya kayyum ya zel celal. بنحو ما في دلائل الخيرات تطهر بها قلبي وقلوب المسلمين والمسلمات من حب الدنيا ومن سائر المحرمات يا سلطان يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام فوت أمورهم إليك يا سلطان الأعلى وصلى الله على سيدنا وسلم.